Ýedilenji jelese, ders Sahih Buharidan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillah Müslüman oğlum, ýagşy niýet bilen hemmejigimiz gelip üýşügli. Gerekli daşyň agramy ýokdy. Adamzat her nämäni gerek bilse, şoňa zähmet çekýär. Dünýäni Allah tebarek we taala bir permit gurupdyr, hemme kişi muhtaç. Hiç bir adamy ýok şu dünýede muhtaç bolmasyn. Padyşah-da raýata muhtaç. Raýat bolmasa, millet bolmasa patyşah kime patyşalyk etmeli? Patyşah raýata muhtaç. Raýat kime muhtaç? O-da patyşa muhtaç. Merizler düktere muhtaç. Dükter kime muhtaç bolsam? Merizlere muhtaç-da. Merizler bolmasa dükter näme etsin? Ussat şägirde muhtaç. Şol şägirt bolmasa ussat kim ussatlyk etmeli? Şägirtler de ussada muhtaç. Tükänçile müşterik muhtaç. Müşteri kime muhtaç? Dükänçi alyp-beruw satýan adamlara. Şu suratynda ene-ata oglan-uşaga muhtaç. Oglan-uşak bolmasa ene-ataň dogry ýaşaýşy bolup bilenak, hoşlugy ýok. Eýnen şu suratynda oglan-uşak-da ene-ata muhtaç. Oňam sen şuny bir çetinde tutda git-da sen indi. Hemme kişi şu dünýede Allah tebarek we taala muhtaç edip ýaratdy. Ýa eýýuhan nas antumul fukara'u ilallah. Ýa eýýuhan nas eý ynsanlar jynlar antumul fukara'u ilallah siziň hemmejigiňiz Allahdan ýaňa fagyr Allaha siz muhtaç diýýär. Onam şu dünýede Allah tebarek we taala biz bir forma ýaratdyr biz bir-birimize muhtaç. We hemme adamda da ynsa-jyn Hemmesi kime muhtaç? Allah Tealaga muhtaç. Onam şu taýdan ýani hiç kim hiç kim minneti ýok diýen ýalak. Şägirdiň ussada muhtaç minneti ýok. Şägirdiň ussada minneti ýok. Ussadyň da şägirde minneti ýok. Çünki näme her kim arada öz ihtiýajyny ele getirip dur. Öz ihtiýajy bar zadyny gazanyp dur ýani. Şu siz bolmasaňyz men kime ders bereýin? Indi hem öjür ýördüp dur-la. Mollaly bolmasa, şägirtli bolmasa kime ders bermeli? Pes onda ne kadar gawy şu arada şu edilýän işlerde şo her kim öz ihtiýaçsyny bilmek diýýär-de. Her kim öz geregi bolup etýär, hiç kim minneti ýok hiç kime. Men ihtiýajym bolup gelýän. Size ihtiýajyňyz bolup gelýäňiz. Wagty ki biz bir-birimize muhtaç, O hem nagadar gawuşsa-da, ýürekden dile Hudaý saklasyn. Ýürekden ne minnet diýen zady ýürekden çykaryp, halys Allatagalanyň razylygyndan çürim näme etmeli? Iş etmeli. Şo her kim etýän muhtaç-da näme? Muhtaç öyle özü Kime minnet, minnet goýjakdan şeýdem? Kime minnet goýmaly? Minnet goýmany ýeri ýok. Her kim edip du öz ihtiýajy derekli edip du. Ýöne şi Indi öz ihtiýajymyz bar-da, şu ihtiýajymyzy beraborda diýilýär türkmen farsy dilde. Öz ihtiýajymyzy, öz gerek zadymyzy ele getirmek üçin zähmet çekip duruz, şunda iňki möhüm zat näme? Yhlas bilen etmeklik. Allah Taala razy bolsun diýip zähmet çekmeklik, keplemeklik, harç etmeklik, iýdirmeklik, getirmeklik her bir zady. Hanybadaňa sen şu harç etýärdiň, kertop, sogan, pomidor 4-5 ýylyň üçin bolýar. O sen şony ogluňa harç edip dursuň. Sen şuna yhlas gerek. Allah razy bolsun diýip. Ha, şoparym üçür zekatyňy berýärsiň. Yhlas bilen. Muhabbet etýärsiň yhlas bilen. We hatda eger duşmanlyk hem etme bolsa o da näme bilen? Yhlas bilen. Yhlas, ýani bir zat ki Allah Taala şoň bilen amal kabul etýär. Ertir kyýamat güni Allah tarapdan bir gygyrguzy gygyrjak diýýär. Ki her kim her işi her kimden şem eden bolsa, gidip sogabyny şondan alsyn diýip aýtjak diýip. Şonda ulakam wehşetnak zatda. Sebäbi bir sogap diýip, eneň ýüzüne gezip ýedýärdim. Birçe sogap diýip. Bir sogap kem gelip dur, jennete girjek bolýar. Dogry terezide barabar barabar çykyp dur, sogap agyr gelmeli la. Barabar barabar çykyp dur, birçe sogap gerek diýip, eneň ýüzüne gezip ýedýär. Ataň ýüzüne gezip ýedýär. Haýyş çekýär, o da berenak diýýär. Şol gün näme peýda berjek? Şi yhlas bize peýda berjek. Hudaý üçin eger edilmese bir iş, şoňa Allah tebarek we taala sogap bermeýär diýen. Hom. Şi diýanat ugurda zähmet çekmeklikde bir we gawy bolmaklyk, bir we gawulyk etmeklik. Men Kuran döwletip barýarkan Allah Taala seň zehniňe bir zatlar oklaýar. Hatda Mowlana Ilýas rahmetullahi aleyhiň aýtşyndan edip hakykat-da şeýle özde. Täheçjüt wagty Kuran okysaň, kelläňe kän zatlar gaçýar. Kän zatlar düşünýärsiň. Täheçjüt wagty Kuran okyp hatda imkan şony özüňe täheçjüde turmaklyk kätibin bize adat bolmaly. Ha. Ýa şu täheçjüt wagtda-da Kuran okymaklykda Adama seň kelläňe kän zatlar gelýär, düşüm gelýär-de saňa, fehim gelýär, bir bineş gelýär. Onsoň şu Hudaý Teala Kuranda lillezine ahsanu fi hadihi dunya hasene diýipdir. Lillezine ahsanul husna diýipdir şo. Lillezine ahsanu gawulyk eden adamlara şu dünýede gawulyk bar diýýär Allah Taala. Gawy bolan adamlara diýmäpdir Hudaý Taala. Lillezine ahsanu el-husna. Gawulyk eden adamlara jennet bar diýipdir Hudaý Taala. Gawy bolana diýmäpdir. Lillezine hasanu diýmäpdir Hudaý Taala. Lillezine ahsanu diýipdir. Onsoň onda bir bolýar gawulyk, gawy bolmaklykda. Gawy bolmaklyk meň düşünişime görä heýwanyň sypaty. Gawulyk etmeklik ynsanyň sypaty. Şon şo heýwan gawulyk etýär-de öz eýesine. Gawy-da özi. Heýwan gawy. It hamana gawy, kim eýesine gawy, ýamanlygy ýok. Ha? Gawy bolmaklyk sygyr hamana gawy, saňa eýesine zereri ýok. Goýun gawy, eýesine zereri ýok. Emma mundan göňde bir makama gawulyk etmeklik. Ýöne özüki gawy, Hudaý Tagalaň aýdanyna görä, pygambarynyň aýdanyna görä şerigat görä ýaşap gezipýär. Ondan göňde näme etýär? Gawulyk etýär. Aslynda ynsanyýet şuň üçin oýnaýar. Ol märuf hadysy eşidendirsiňiz. Hadysy muntahabatda da getiripdir şony. Märuf bir hadys bar. Allah Celle Celaluhu Tebareke ve Teala bir ýerik azap inderme bolýar. Hazreti Cebrail aleyhisselam iberýär. Bar palan şähri agdar. Agdarma bolup baranda ala daň bilen Şo taýda biri täheçjütgüzar ybadat edip dur diýýär. Ýa Allah şeýle bir bendäň bar. Ybadatgüzar gije inälekem. Şypar bir bendäň bar. Aňyrbaş ybadatgüzar, abyt. Ýa Allah muny näme etmeli diýende Hudaý Taala näme dessur beripdir? Şo bilen bile agdar diýipdir şony. Näme diýip enheme kynçylyk gördi, narahaty gördi. Men Allaň söýmeýän zatlaryny gördi, reňgi-de üýtgemedi diýýär. Pes onda özüň gawy bolşuň ýaly gawulyk etmeklik äsli ynsanyýet. Lillezine ahsanu fi hazihi'd dunýa hasana. Allah Tagalaň wa'desi. Lillezine ahsanu gawulyk eden adamlara fi hazihi'd dunýa hasana. Şu dünýede gawulyk bar. Gawy bolan adamlar diýmekdir Hudaý Tagala. Bir ýaňky bir gawy da özi namazy, namaz jemaati, zikri, tilawaty, hijaby, Özi gawy, emma jamaň gabalynda, ýetimiň mukabylynda, garybyň mukabylynda, muhtajyň mukabylynda, meriziň mukabylynda, muşkilatyň mukabylynda, günäleň mukabylynda, narahatylaň mukabylynda, yslamyň mukabylynda, diniň mukabylynda nagadar etmeli wezipeleri bar, olar bilen işi ýok, ýöne özi gawy, maňa näme? Özüň gawy bolsaň bolar, halk bilen işiň bolmaz diýipdir, oňa hakka aýt. Sallançagyny gulagyna okypdyrlar ha bilýäňmi? Sallançagyny biz türkmenleň gulagyna şu okygyl şu. Ogul özüň owasaň bolar, halk bilen işiň bolmasyn diýipdirler bize. Biz-de şoňa dogrumka diýipdir. Hudaý Teala näme diýýär? Lillezine ahsanu gawulyk eden adamlara. Özi gawy ki, gawulyk etmeklik şert. Lillezine ahsanu fi hazihi dunýa hasana gawulyk eden adamlara şu dünýede gawulyk bar. Ondan soňra lillezine ahsanul husna gawulyk eden adamlara Allah Teala jennet bar diýipdir. Gawy bolan adamlar diýmekdir Hudaý Taala. Ondan şo taýda musulman dogrulam biz hetmin gawy bolmaly kim. Biziň gawy bolmaklygymyz näme? Biziň gawy bolmaklygymyz şeriata görä bolmak. Başga bir zat däl. Gawy bolmak diýeli başga bir zat däl ýani. Ha sen pygamberiňe meňzeş bolsaň, aýalyň hijaby Bibi Fatyma meňzeş bolsa, salamyň, al-hüdrüň, gel-gidiň şeriata görä bolsa sen bir gawy adam. Indi şyň gapdalynda näme gerek? Jamaň gybalynda gawulyk etmeklik gerek. We şaýat jamaň gybalyny biziň etýän gawulygymyzyň bir täsiri-de bolmasyn. Hamana sen her bir iş et-de, ýetim gözde, garyp gözde, muşkilatlaryň yzyna düş, ony ýaraşdyr, ýene bir zat et. Emr meruf et, nehy münker et, şaýat jamaň gybalynda muessir bolmasyn. Emma şi biziň Allah razy bolsun diýip etýän gawulyklarymyz, ahsanu girmekligimiz Gawulyk etmekligimiz meni seniň nejatymyz üçin ulukan bir zat şo ýöne. Düşünip bilýärmi? Pygamber Hudaý näme diýýär? Fela tahqiranna minel ma'rufi şeýen. Gawy işden hiç bir zat pes görme diýipdir. Bir entejik iş, sen gawulyk etdiň. Şu direkli Allah sen şul iş seniň nejatyňdan üçin ulakan zat. Häki zenanaň gyssasyny awal aýtýan zenana bir zenana bir ite suw beripdir. Suw ite suw berenine bermänine baş ýerden gidip içer kim şo. Şeýle dämi? Baş ýerden gidip içer, sen bermäpdirsiň. Emma şo suw bermeklik ahsanuk ýerdan gawulyk etdi. Allaň bir ýaradanyna gawulyk etdi. Şo gawulyk etmeklik weleýinki entejik zat şol zenanaň nejat tapmaklygy üçin sebäp. Meni hene şu gün jamada haýsy bir gawulyk etmeklik bolsun bilýäňmi? Haýsy bir kişejik görme, haýsy bir gawulyk etmeklik bolsun, meni sorama bolsun, haýsy bir indi at tutmadan kändan, haýsy bir gawy, hatda şu iňki zeýifterin emel diýen ýalak Resulullah sallallahu mübarek hadysynda ýoluň ugrunda bir däne daş gaçypdyr. Ýandak gaçypdyr, ulakadak agaç gaçypdyr, milletiň geler giderine muzahym bolupdy. Şonda Allah razy bolsun etmeklik, şo-da meni seniň nejatymyzdan üçin ulakan bir zat şo. Onam şo taýdan inşallah säý edeýli zindigimizde şu gawulyk etmeklige aladamyz bolsun. Biz kätmen gawy bolmaly kim? Biz eger gawy bolmasak, onda biz heýwandan nefes bolýas diýen. Heýwany gözle sen, iti gözle sen bir bölek çörek berýärler. Ha? Galan gaçan tüňki-de berýärler. Daşarda onu yzgyp ýatyr, onda eýesiniň öňünde näme bolýar şo? Guryk bulap, şirjat diýip beýlerdi bilýäňmi? Ummulha diýip seň öňünde. Näme? Bir bölek beripdirler. Bizi seniň şu günki gün berlip duran nygmatlar görýäňmi? Şu Firaunda ýok şu nygmatlar. Şu bolum gijesi gündiz bolsun. Suw şakyrdap dursun, ody lawurdap dursun, peňkesi parlap dursun, buz ýaly küler beýlen, ondan Gül ýajakda peşde bu taýdan hi Firaunda ýok şu nygmatlar ýani. Şu Hudaý tänsü beren nygmatlar bar-a. Şu Firaun ki daý Hudaý etdir, şonda ýok şu nygmatlar ýani. Otam inşallah taala zindigimizde şu iki body beter habardar bolmaly. Yhlas bilen o bir näme boldy? Gawulyk etmeklik biziň zindigimizde gelmeli. Ne kadar ki eliňden gelýär gawulyk etmeklik inşallah taala. Hop baraýly indi öz äsli dersimize. Imam Buhary rahmetullahi aleyh Kitabul Iman diýip, kitabynyň başynda bir bap baglapdyr. Arabyda-da, farsyda-da her bir dilde-de şeýle. Şonuň üçin Kitabul Iman okaýsaň, elif, elifiniň üstüne fetha berseň, onda kasam bolýar, kasam. Kitabul Iman okaýsaň iman bolýar. Türkmençilikde-de şeýle, gelin üstüne okaýsaň bolýar, gül bolýar-da. Ha? Fark etýär däl. Eý şu suratynda biz namaz okymaklygymyzda da habardar bolmaly. Entejik bala paýyn etseň manysy üýtgeýär. Umum türkmen sara bütün türkmenler şeýle. Ettehiýatyda diýe men palan etdim diýe. Ettehiýaty indi okaýan ettehiýaty okaýandyrlar ki. Ýöne ettehiýaty diýip öwrenipdirler. Ettehiýaty diýseň mana ýok şunda. Mana ýok. Ettehiýatyň manasy ýok. Muzaf muzaf ileý diýip bir öňüne gelmeli ettehiýaty boljak bolsa hiç zat ýok. Ýa mowsuf syfaty hiç zat ýok şada. Ettehiýat to şo. Men ettehiýatyny okymadym. Ahun aga näme etmeli diýmeli da soranda ahun aga ettehiýatyny okymadym diýýär-de. Indi şaýat okaýanda ettehiýato diýen bolsun. Nagyz meniň şägirtlerim bar, okaýamda ettehiýato diýýär, ýöne soranda ettehiýaty diýýär. Mana ýok şonda. Şonda namazyň sapaklaryny hetmin öýde öýdäki aýalyň sapagyny, gelniň sapagyny, gyzyň sapagyny hetmin gulak asyň. Ha. Gulak asyň şol entejik astyn üstün bolsa manasy üýtgeýär. Näme? Şo zatlary dogrulamoklyk gerek. Babu kawlin Nebi sallallahu aleýhi we sellem Bunýel islamu ala hamsin we huwe kawlun we fi'lun we ýezidu we ýenkus. Ymam Buhary rahmetullahi şada bir bap baglapdyr. Resulullah aleýhissalamyň mübarek sözünden ki Bunýel islamu ala hamsin. Biziň dini yslamymyzyň 5 tane diregi bar. Ma'ruf bir hadisi ki umumen siz eşidendirsiňiz. Awal başdan ony Peygamberden başga mübarek hadisinde bir heýme, götdükme, bir çadyra meňzetipdir-de, ki beş däne diregi bar. Indi ortakysy näme? La ilahe illallahu Muhammed Resulullah. O bir gapdalda namaz bir direg, o bir gapdalda araza bir direg, o bir gapdalda haj bir direg, o bir tarapda näme? Zekat bir direg, dört däne direg. Otam şoň indi haýsy biri jaýyna gelmese, Şo musulmançylyk näme bir gapdala gyşaryp duran zat bolýar. Eger ortaky direg bolmasa näme? Onda gürdükde gaçma bolýar çadyr, şeýle dälmi? Ortaky direg näme bolýar? Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden abduhu we resuluh. Şol şoňa etigat, Allahdan başga ilah ýok, laýygy ibadat ýok, laýygy itaat ýok, laýygy hakyky muhabbet ýokluga ynanmaklyk, Muhammed Mustafa aleyhisselamyň hakyky Allah tarapdan Gelen pygamber we şonuň bendesine ynanmakdyk. Gapdalynda namaz bar. Her haýsy bir direg, çadyr bar. Eger goýun çopan bolup gören bolsaňyz, çadyryň ortasyndan gerigini söýýärler. Şeýdämi kakam? Oň gapdalynda näme etýärler? Tyg kakýarlar. Oň şeýdip şony çatyrkap saklaýarlar. Eger ortakysy ýykylsa bar ahyn güpbüläk gaçýar, aşagyna oturyp bolmaýar oň dogry. Peýda bermeýär saňa. Emma gapdallaryndaky bolsa näme? Gapdalyň hasy gyşygyna saňa bir çadyr bolýar. Şu suratynda yslamda-da şu bäş däne direg bar. Şoň awalkysy iman, etikat dogry bolmaly. Eger ehýanan Elhamdülillah iman etikat dogry bolup gapdalyndaky amalyna kemçilik gelse, ol adam musulmançylygy kamil musulmançylyk däl. Magtymguly şahyr rahmetullahi aýtmyş ýalak, gyşyk ýük menzile ýetmez diýipdir-da. Bir adam men musulman diýip, o diregleriň hakynda etikadym meň dogry diýer käsinde, meň ýüregim bir Allany bilýän men diýä. Etikady dogry ýöne amal dogry däl. Namaz okaýanak, namaza gowşak, araza dogry dogry tutanak, zekatyny dogry berenak, Haj boýnuna farz bolupdyr gidenak. Pygamber Muhammed näme diýýär? Her meň ummatymdan diýipdir, her kim şoň boýnuna haj farz bolup gitmese, hala ýehudi ölsün, hala mesihi ölsün diýipdir pygamberimiz. Ýeni şol adam imanly gitmer diýen gürrüň. Seň boýnuňa haj farz bolupdyr indi. Ýolda saglyk, hiç bir many ýok, gitmeseň, şol adam ýa ýehudi geçme bolýar, ýa mesihi geçme bolýar. Şeýle pygamberimiz şuny gaty aýdypdyr ýani. Olam şu suratynda eger şu dilegden haýsy bir bolmasa ýaşaýyşda, Şu häki Magtymguly şahyr rahmetullah aýdan näme diýýär? Ki gyşyk ýük menzile ýetmez diýipdir. Ortaky diregi bar indi, ýöne gapdalda amallary ýok. Şoň sag-aman şu dünýeden aşmasy gaty kyn ýatyr ýaly. Wa huwa kawlun wa fi'lun wa ýezidu wa ýenkus diýipdir. Indi ştada Ymam Buhary rahmetullah aleýh bilen başdaky umum muhaddisler bir tarapda We Ymam Azam rahmetullahi aleýh Hanefi mezhep bolup bir tarapda. Şu taýda bir tefawuty raý bar. Zahyry bir ihtilaf bar. Zahyry bir ihtilaf da, hakyky bir ihtilaf däl. Oň şaýty bir sorasyn da hop şula oturyşyp bunu hal etmekdirler. Şun bular bir-birini gören zady ýok hal eder ýalak. Ymam Azam rahmetullahi aleýh ol 150-nji ýyl dünýeden gidipdir. 80-nji ýyl dünýeden gelip. Ymam Şafii rahmetullahi aleýh Ymam Azam rahmetullahi ölen günde dünýä gelipdir täze. Ymam Buhary rahmetullahi aleýh 200-nji ýyla da golaý dünýä gelýär. Bular bir-birini gören zady ýok. Onuň üçin bir-biriniň kitabyndan, zadyndan okyp, arada bir tefawut raý döräpdir. Soňraklar bäs edipdir, ýöne hal edipdirler ýöne. Bir zahyry bir tefawut raý bar. O da näme inen eken? Wa huwa kawlun wa fi'lun diýipdir. Musulmançylyk diýenleri, iman diýenleri, yslam diýenleri, Ymam Buhary rahmetullahi näme diýip, kep diliň bilen aýdyp-da, amal bilen şony sabyt etmeklik diýipdir. Ymam Azam rahmetullahi näme diýýär? Ymam Azam rahmetullahi aýdýan kepşi ki iman diýenleri tasdikum bil kalb, ýürekden ynanyp diliň bilen aýtmaklyk diýipdir. Bula näme diýerler? Bula diýerler diliň bilen aýtmaklyk, amalyň bilen sabyt etmeklik diýipdirler. Bir tapawuty raý bar. Dört mezhebiň arasynda akyda ehli sünnet we jemaat hemmesi bir akyda şi. Başga bir akyda, ýani dört mezhebiň arasynda başga bir akyda ýok. Hemmesi akydasy zaýdan bir, fark etmeýär. Eş'ari, Maturidi diýilýär-de şeý dämi? O zamanda bu bähsler beter gyzgynmyş. Indi o zatlar hem-de hel bolup galygly. Biz hem-de Maturidi, biz oňa bir gürrüňimiz-de ýok. Ýöne arada bir siri Awunjak-döwünjek gürrüň bar. Nagadar sanyny käneltdiler, azaltdylar. Eş'eri bilen Maturidi rahmetullahi aleýhiň şu ehli sünnetiň öz iki däne sütuni etigadysy. Ýa, bu tarapda Şawafi, Şafiiler bar, bu gapdalda Hanefi, Ahnaflar bar. Arada Allama Şami rahmetullahi aleýh Mukaddemi Raddul Muhtarda gürrüň geçene görä 13 däne muret bar diýe, Eş'eriler bilen Maturidileriň arasynda tefawuty raý bar diýe. Nezerler fark etýär bir-birine. Onam o-da näme? Lefzi, bir ýöne bir zahyry bir yhtylaf diýýär-de. Bir iman, şony aýdyp dursa-da, ähli sünnet dört mezhep akydasy bir diýýär-de. Bu 13 däne muret näme? Lefzi gürrüň. Näme ýaly hamana? Hamana bir gürrüň şi. Ymam Azam rahmetullahi aleyh mezhebindeki biz bolaýly, bizden biri sorasa, sen imanlymyň diýip sorasa, Elhamdülillah men imanly diýmeli. Ene mu'minun hakka çyndan men imanly diýmeli diýipdir. O biz şo şeý diýýär. Musulmanmy sen? Näme diýýärsiň şonuň jogabynda? Elhamdülillah musulmanmy diýýärsiň, şeý dämi? Gadym türkmenler agyz öwrülýärdi. Ymam Şafi rahmetullahi aleýhiň mezhebinde bir sen imanlymy, sen musulmanmy diýse, o näme jogap bermeli diýipdir? Inşallah men imanly diýmeli diýipdir diýýär o. Kem fark etdi dahi. Ymam Şafi rahmetullahi näme diýýär? Bir senden sorasa, imanlymy sen? Inşaallah imanly men diýmeli diýipdir. Inşaallah men musulman diýmeli diýipdir. Ymam Azam rahmetullahi näme diýýär? Senden biri sorasa, imanlymy sen? Elhamdülillah imanly men. Çyndan imanly men diýip aýtmaly diýýär. Näme parh bar? Parhy bir zahyry parh. Hiç zat parhy ýok hakykatynda. Nädip Ymam Azam beý diýipdir? Ymam Azam şu zamanyňdan jogap berýär. Sen imanlymy? Men hä, men imanly, men imanyma şekim ýok diýip aýtdygyň diýýär. Şu wagtdan gürrüň etdir. Ymam Şafii rahmetullahi näme beý diýmeli diýipdir. Ona ahyryna etibaran Ha, men mende bu da Ymam Şafii-de şu wagtyna şeki ýok ki. Ýöne soňra men sag-aman imanly gitsem, imanym gorypdyr, şundan imanly gidip bilsem, inşallah men imanly diýipdir diýýär-de. Şu bir tapawuty bar, hiç bir parhly zat däl ýani. Indi şu meselede şeýle. Hamana umum muhaddisler Ymam Buhary rahmetullahi aleyh bilen iman diýenleri kawlun we fi'lun diýipdirler. Hem ýürekden ynanmaklyk jaýynda dile alyp amal bilen şoň kökezmeli diýipdir. Ymam Azam rahmetullahi diýipdir, ýok, ýürekden ynanyp Şuny diline alsa bolýa şu diýipdir. Indi ikisiniň-de maksady bir. Ymam Azam rahmetullahi näme diýjek bolýa? Şuny aýtjak bolýa diýýä ki, eger hamana bir adam dili bilen aýdypdy, ýürek bilen aýdyp ynanypdy, dil bilen dilini ygrar etdimi, şul adam alakam şu taýda ölse, şuňa näme diýmeli biz? Imanly diýmeli. Welin ki amalynda bolmasa. Düşünip bilýärmi? Welewinki ýaşasa-da, haýsy bir amaly inkar etmese, şuňa musulman diýmeli diýip bara hem şu aradan şuny aýdypdyr. Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň ýanynda ýok hem amalyň beter erzişi göňde. Bir zady diýipdir ki, asam ulakan zatlar aýdypdyr, hamana Ymam Azam rahmetullahi aleýh hamana imanyň tärifinde ýürek bilen ynanyp Diliň bilen aýtmaly diýşi ýalak, amaly ärziş goýman durmapdyr. Ol gürrüň höküm etmekligiň üstüne başga bir gürrüň bar arada. Şu tekfir etmelimi etmeli däliniň üstüne. Ýok, Ymam Azam rahmetullahi näme diýýär? Janyň sag, keýpiň kök. Bir adam metjit azan Allahu ekber diýip durka, bidune uzr metjitden galsaň, şo namazyň sogaby ýok diýipdir. O-da nägadar gaty etipdir amaly. Amal nägadar gaty ýetipdir bilýäňmi? Amala gaty baha berlipdir. Emma aýa şol imanda şoň dehalat barmy ýa ýokmy? Fakat şoň üstüne gürrüň. Ýagny aradäki barahym tapawutyraý sirfen bir zahyry bir gürrüň da bir aňyrsyny bakyp göreňde hiç zat ýok ýagny. We ýezide we ýankus diýýär. Ymam Buhary rahmetullahi näme diýýär? Iman diýenler diýýär, artýar hem kemelýär diýipdir. Hanefi mezhepde näme diýerler? El imanu la yezidu we la yankus. Iman artmaýar dem, kemelmeýär dem diýipdir. Bular näme diýerler? Yezidu we yankus. Artýar hem kemelýär diýipdir. Ikisiniň de maksady bir. Ymam Azam rahmetullahi aleyh haýsy ditgadan gözläpdir diýär şu meseläni. La yezidu we la yankus diýipdir-de. Artmaýar dem, kemelmeýär dem diýipdir. Näme diýdik diýipdir. Mu'men bihi diýilýär. Iman getirmeli zatlar bar, ýedi däne iman getirmeli zat bar. Amantu billahi we melaiketihi we kutubihi we rusulihi wal ýewmil ahir wal kaderi haýrihi we şerrihi minallahi taala wal ba'si ba'dal mewt. Ýedi däne iman, hop, şu ýezidu artýar diýip aýtsaň, kemelýär diýip aýtsaň, bir adam şuň ýedi imandan başga bir iman barmy? Ýok. Artýar diýmäň näme manasy bar onda diýipdirler. We ýankusu diýseň, şyň biri kemelende-de ýene şoňa iman diýip bolarmy? Şo bir adam ýedi imanyň altysyna ynanýar, ýöne ölenden soň direlmeklige ynanmaýar. Şoňa iman diýip bolarmy? Iman diýip bolmaýar-da. Ymam Azam rahmetullahi şu diýitgadan la ýezidu we la ýankus imana belli iman getirmeli zatla bir adam iman getirmek üçin hemmeni iman getirmeli, şundan kemelmeýär dem, azalmaýar dem diýipdir ola. Oň o şu diýitgadan gözläpdir. Bula näme diýipdir ola? Ymam Buhary rahmetullahi aleyh başga muhaddisinde ýezide we ýankus diýe. Ýani iman güýçlenýär, zeýiflenýär diýip aýtdy. Düşünip bilýän? Ikisiniň de etigaty şu ki iman getirmeli zatlar iman getirmeli. Haýsy bir iman getirmeli zatdan sen iman getirmeseň iman galmaýar ha. Oň gürrüňi ýok, onuň da gürrüňi ýok. Ýöne fakat täbir fark etýär. Ýezide we ýankus diýen näme? Hä, güýçlenýär we zeýiflenýär. Biziň ýanymyzda şu wagt şeýle iman hamana şu bir lamp bolsa, Ýürekdäki iman bir lamp bolsa, şol lamp lamplygyna dur-da, şol lamp ýarylsa lamplygyna galmaýar. Elbetde lamp näme etýär? Ýezidu we ýankus, nuranyýeti artýar. Aňyrdan bir däne bar ahym, oň ady näme? Çarguş goýulýanyň adyna? Trans goýsalar, he? Trans goýsalar näme güýçlenýär? Şol aňyrdan iberilip duran bark fark edýär-de. Ýok, trans bolmasa-da atdy bolýar. Arada ýol ittisal etse ondan zeýiflenýär dämi? Eýni şuň gürrüň diýipdir. Başga bir arada bir tapawut ýok ýani. Şuň gürrüň ýani bir zahyry bir tapawut raýlar. Ozam Ymam Buhary rahmetullahi aleý ştada şu öz Ýaňky duýgusyny indi iki duýgusy bir boldy-da. Ymam Azam rahmetullahi aleýh mezhebinde şo imanyň gabylanýanlygyny, zeýiflenýänligini kabul etýär. Ola-da şony aýdyp durlar. Arada tapawut näme boldy? Bir zahyry bir zat boldy. Hiç bir gabyly bähs zat däl ýani. Ymam Buhary rahmetullahi aleýh ştada osam aýatlary getiripdir. Ýedi ila sekiz däne aýat getirýär ki, iman näme diýýär? Iman gabylanýar diýýär. Iman gabylanýar diýýär. Awalky gürrüň Sure Fethde. Feth ýaňky Sulh-u Hudeýbiýede Resulullah sallallahu aleýhi we sellem Mekgä garşy gitýärler. 1400 nefer dagy bolup gitýärler. Onsoň ortada ulakan bir waka bolýar. Barýarkala Hudeýbiýe diýen bir ýerde oturak etýärler, oturýarlar, jaýlaşýarlar. Oň aňyrdan kafirleň başlyklary gelýär. Resulullah aleýhissalam ştada olaryň gelmezden öňünçä Hezreti Osmany öz tarapyndan namaýynda edip Mekgä iberýär. Ke sen git şolar bilen gürrüň et, biz serfen haj etmeden üçin geldik. Umra etmeden üçin. Başga bir maksadymyz ýok, jeň zat maksat ýok. O şu arada-da habar gelýär, Hezreti Osmany şehit etdiler diýip. Pygamber Hudaý sallam muňa gaty gazap edip, narahat bolup, şu Samura diýen bir bag bar, şo bagyň aşagyna baryp, Şonda pygamberimiz hem beýet edipdirler, ölümden çürim, ölüşmeden çürim, jahatdan çürim. Ahyrda-da pygamber Hudaý salam elini galdyrdy diýä, şu meň elim diýdi diýä, bu gapdaldan bir elini galdyrdy diýä, bu da Osmanyň eli, men şonuň tarapyndan beýet etýän diýdi diýä. Muňa dakylady beýet Rezwan. Näme beýet Rezwan dakylyp, razyçylyk beýeti dakylypdyr, çünki Allah tebarek we taala şu sure Fethde şol sahabalar ki Pygamber Hudaý salam bilen şoda beýet edipdirler, şolardan Allah Taala razylygyny beýan etdi diýýär. Laqad radiyallahu anil mu'minin iz yubayi'unaka tahtaş-şejara fa'alima ma fi kulubihim fe'anzeles-sekinete aleyhim laqad radiyallahu gatan Allah Taala razy boldy anil mu'minin imanly adamlardan haýsy imanly adamlar Iz ýubaýi'uneke tahteş-şejere, ol wagty ki, şu bagyň aşagynda seni Muhammedi Mustafa aleýhissalatu wessalam bilen näme etdiler? Beýet etdiler diýýär. Lekad razyýallah, Allah şondan razy boldy diýip durýar. Ýöne razy boldy diýen zat ýok. Lam-da getiripdir, kat-da getiripdir. Lam ýagny set derset, kat-da set derset. Ýagny we täkit üstüne täkit. Ýagny 100% Allah Taala razy boldy. Ol bir adamlardan ki sen bilen şo taýda beýet etdile diýýär. Olam şo taýdan şu wagt ähli sünnet wel jemaatyň etigadynda sahabalara her kim dil ýetirse şoňa näme diýilýär? Bäri başy pasyk şo diýilýär. Bäri başy pasyk diýilýär. Şo näme diýip? Çünki Allah Taala Kuranda men razy şolardan diýipdir. Ol tefsiri Teberide, taryhy Teberide o kitapda bu kitapda beýle şeýle gelipdir. O kitapda gelen zatlary biz hiç wagtda Kuranyň mukabylynda goýup-da, o kefe etibar bermeýär diýeni. Şu Allah Taala Kuranda men näme diýipdir? Men razy diýipdir şeýle. Kuranda Allah Taala men razy diýen adamlardan umuman gynansak da bar, olar iki sahabalara dil ýetirýärler. Şola şol bir adamlar dil ýetirýärler ki, şu beýetde barmyşdyklar şola. Şo tada Syddykda bar, Farukda bar, Osmanda bar, Talhada bar, Zubeýrde bar, Abdurrahman ibn Awfda bar, Sad bin Ebi Wakkas şolaň hem ulukan sahabalar şo tada bar. Şolara dil ýetirýärler şolar bilýäň. Ozam şon taýdan ähli sünnetler hem öňräjikdir. Bir danyşçy oglan bir näçe rowaýaty beripdir. Sahaba beýdipdir, sahaba şeýdipdir, sahaba şeýdipdir. Hazreti Osman beýdipdir. O men şo sen şu metlepden sen nirde aldyň diýdim. O falan kitap, falan kitap, falan kitap. Men aýaty Kurany bilmem, Kuranda beý diýipdir, sen näme diýjeksin şoňa diýdim. Kuran Allah Taala men sahabalardan razy diýip aýtýar. Sen şoňa näme diýjek diýdim. Sen Kuranyň mukabalynda sen nämäni goýjak? Min aýna ta'khuduna dinakum diýdi. Sorama şol adamdan, şol adamlardan ki sahabalar dilini ýetirjek bolýarlar, siz diniňizi nirde alýaňyz? Hey, siz imanyňyzy nirde alýaňyz? Taryhdan alýaňyz. Iman taryhy barmy biziň ýanymyzda? Iman taryhy diýen zat barmy biziň aramyzda? Iman, iman Kurany bolmaly, şeýle dälmi? Iman Kurany bolmaly. Ýa hemen siz eger bazen geljekde-de eşitseňiz, Jeňgi Uhudda Hop bir ala basgylyk bolupdyr-da şo zada bir ala basgylyk bolupdyr. Pygamber Huda salam öldürildi diýip gygyrylýar. Şon öňçe musulmanlar jeňe girýärler. Jeňe girende Pygamber Huda salam şo gapdalda beýjek bar, şo tada 50 nefer goýýar, olara tabşyrýar, düşämaň ştadan diýýär. Def eden guşlar gelip biziň etimizi iýse şundan düşmeliler diýipdir. Olar meýdan jeňe girýärler. Külün kafirler öňünden gaçmana durýar. Ala basgyçlara salýarlar kafirleri. Onsoň külen ola şikest edilip sahabalar ganymat ýygnaman durýarlar. Oňa aňyrda-da kafirler tarapdan ne bar ahyn? Sawarkar, asp sawarkarlar du. Halid radiyallahu anhu iman getirse, o da şolaň başlyklary. Bular biz şikest edik diýip durkak, ýok heniz şikest ýemizak diýip, şol leşgeriň yzyndan dolanyp, o 50 neferde defede duranma, jeňe tökendi diýip, olar etek inýärler. Bir ýetekli nefer galýarlar, olar-da ok bilen urup şehit etýärler. Şony yzyna dolanyp, şeýle hä ganymat ýygnap duran sahabalaryň yzyndan girýärler. O gaçyp barýan kafirler-de, olar-da. öwür yzyna dolanýarlar. Musulmanlar da şu arada galypdyrlar. Najur bir ýagdaý bolupdyr-da. Şonda bir şeýtanyň birinde gygyrdy, Muhammet öldi diýip gygyrtýar-da. O şonda sahabalar gaty ýani ýagdaýa düşüpdirler şonda. Gaty ýagdaýa düşüpdirler. Çelim-çäş bolupdyrlar. We nagadarlar meýdan jeňden gaçypdyrlar şu zada. El jümle gaçanlaryň biri kim? Hezreti Osman razyýallahu anh. Gaçypdyr wagyýet hal, Bagdat. Olam şuny äňgoşnama edip gaçypdyr. Baba şo gaçypdyr diýen Kuranyň özi aýtýar Hudaý Tagalanyň meýdan jeňden gaçanlaryny. Allah Taala şu sure Al Imranda üç ýerde şolardan maaf etdim şular diýýär men. Şular iki gaçypdyrlar men maaf etdim diýýär. Indi Hudaý maaf etdi, şular maaf eden. Şuny näme bolsa. Düşündirip bilýärmi ýazanymy? Ýa şolar iki meýdan hop najur mowgyýetmişdik da bir najur weziýetmişdik. Nämäň nämelik bildi, pygamber Hudaý sana öz daşynda 10 nefer bar. Ha pygamber goryman üçin Şaryar halyfa üçüsi şo dada. Talha bar, Zubeýr bar, Abdurrahman ibn Awf bar, Sad ibn Ebi Wakkas bar, Ebu Ubeýde ibn Jarrah bar. Şo dada da pygamberiň ştanyna daş bilen urup, Bilýäňmi? Jiň arkaňy aýdyp, bihuş bolup, ýaman huşa gelip, bir alam arkalyk bolupdyr-da. Hop, bolupdyr, kabul. Jeňgi Ohotda-da şeý sahabalaň gaçyp gideni-de bar. Ez-jumle Hezreti Osman razyýallahu anhu, hop, näme bolsam, onda Allah maaf edipdir, şular maaf eden aga. Indi näme diýmeli şulara soň? O şo rowaýaty getiripdir daş oglan, ine sahaba diýe, meýdan diýe falan diýe gaçypdyr. Hop, men kabul etýän gaçypdyr. Emma Kuran Allah Taala men üç ýerde Hudaý Taala Sure Al Imran üç ýerde men maaf etdim şolary diýýär-de. Hudaý maaf etdir şular maaf edenak. Näme etmeli şulary? Onsoň şu taýda marahym şol duýgy, ýani şu form bolmaz sahabalaryň hakynda, zatlaryň hakynda biz sahabalar biz mäsum bilemdak. Mäsum da olar hata eden adamlar. Yani sahabalar ba mesuliýet jenneti diýipdir da. Sahabalar mesuliýeti bar eden işiniň gybalynda ýalňyş hakynda ýöne setdersiz şöyle näme? Jenneti diýip biziň marahym etigadymyz bolmaly ýani. O zaman şoň hakynda wagty ki sahabalar şu tada şu suratynda Sulh Hudeybiýede yzyna urulýarlar, Mekgä gitmeli bolýarlar, lap ölüşmäne taýýar. Pygamber Hudaý sallam zahyran bir sulh kabul etýär ki zahyran bir zillet belli bolýar-da. Şol sulh etýärler, olam ähtlerini ýazýarlar, aranda bolmaly bolmaly ýazma. Bir ýazýan zatlarda näme? Bir giň zat ýazýarlar-da. Her kim o dikkat o-da Her kim musulman bolup, şunda ara sulh edip durlar, bu gapdalda kafirler, gapdalda Pygamber sallallahu jamaty, orta Suheyl ibn Amr geligli, ara bar ähtnamany ýazyşýarlar, bir ýazyşan zatlary şi, her kim musulman bolup Mekgä gelse, yzyna öwürmeli. Pygamber şuny kabul edip durasam. Sahabalara bir agyr degýär şu, baba, biri Mekgeden gaçyp gaýdypdyr, zyndandan gaçyp gaýdypdyr, ol kafirleriň elinden gaçyp gaýdypdyr, indi gelip musulmançylyga gelende, ýamaşa muň yzyndan adam gelmeli, ony ýene eline berip görmeli. Sahabalara beter agyr degipdir diýýär. We eger bir musulman musulmançylygyny ýazyp Mekgä gitse kafir bolsa ony öldürmek gerekýär diýipdirler diýýär. Pygamber muny kabul etdi diýýär. Sahabalara gaty agyr degipdir şu. Ýöne pygamber akly kulla beter daşyndan gözläňde zahyran bir iratly ýalak emma ulamalaryň düşündirişini göreňde beter gawy bir pygamber şoň gawy sada emza edipdir diýýär-de. Näparum? Şol wagty bir adam çyn musulman bolup Mekgeden Medinä gelse, ony yzyna öwrüp goýberende näme goýbermände näme? Ol çyn musulman o. Ol ýaljak bolup duran adam däl. O wagty ki bir musulman bolup kafirçilige gidipdir ýamaşadan awarrak gitinde näme? Gelininiň asyl gelmäni o däl şoň näme? Şeýle dälmi şo? Sahaba şo döwretinde gaty agyr diýýär, hakykat haly düşünip bilmäni. Şonda Allah tebarek we taala şada aýat indiripdir. Huwellezî Allah ol zaty ki enzeles sekinete sekine aramyşy nazil etdi. Niräk? Fi kulubil mu'minin imanly adamlaryň kalplaryna liýezdâdû imanen ma'a imanihim ta imanlarynyň üstüne iman artdyrsyn diýe. Häk Imam Buhary Ramazan aýtýan Liýezdâdû imanen ma'a imanihim Ta imanlaryna kuwwat berip öňküden beter gawylandyryn diýip aýtdygy diýýär. Welillahi junudus semawati wal ard asmanlaň ýeriň leşgeri Allah jelle jelaluhuňky has şoňky we kanallahu alimen hakima Allah taala bir zat ki alime hakim Suratynda Imam Buhary rahmetullahi ştada näçden aýaty Kuran getirýär ki iman artýar diýýär. Iman artmadan maksat näme boldy? Gawylanýar diýip aýtdygy. Wellezine ihtedew, olar ki hidaýat tapdylar diýýär Allah Taala, zadahum huda, Allah men şolaryň hidaýatlaryny artdyrjak, we atahum taqwahum, şolara takwasyny da men berjek diýipdir. Ine onda sen şu wagt dikkat et, o bir jesede men aýtyp berdim ha. Her kim wagan zindigisinde hidaýata wagy gelen bolsa, şu Allah Taala şu aýdany biz bize bar bolsa, wellezine ihtedew, olar ki hidaýat tapdylar diýýär, Wagan hidaýatyny tapanlygyň çyn bolsa, Allah Taala zädehum huda diýýär. Hidaýatyny artdyrjak diýipdir. Hidaýatda bir artmaklyk seň mämulatyň, amalyň köpelýär. Özüň günäkärräk bilýäň. Kyýamatyň howpy känelýär. O dünýäň gaýgysy känelýär. Ha. We alyp barýanyň sabyt gadam durýarsyň. Şu hidaýatyň artmaklygy. Ondan soň hem näme? We atahum taqwahum. Günäden gaçmaklygy da berjek şolar diýip Hudaý Taala. Günäkärçiligi şol adamyň azaljak ýani. Ne? Günäkärçiligi şol adamyň azaljak ýani. Oň şu zatlary gaty öz zindigimizde bar hem derňemeklik gerek. Şu suratynda Imam Buhary rahmetullahi aleyh näçe tane aýat getirýär? We ýezdadul-lezine we ýezdadul-lezine amanu imana we kawlu azza we jel eýýukum zadatu hadi imana fa ammal-lezine amanu fazadatum imana we kawlu fahşawhum fazadahum imana. Bu da jeňgi Ahzabyň gürrüňi. Jeňgi Ahzapda tamam Kureýşile, Ýehudile We mesihile, arap mesihile, hemmejekler üýşüp, yslamy nabut etmeden üçin bana ele ýasyrmaýarlar. We şonda sahabalara habar ýetýär, şeýle-şeýle, tamam üýşügli adamlaryň bary ýogy siziň başyňyzda diýlende, şonda näme diýerler? Hasbunallahu we ni'mel wekil diýipdirler. Bize Allah kafi, behterin ýawer, medetkar şo diýipdirler. Ulamalar şu aýatdan bir Perişany kalbiye bir nusga beripdirler. Käwagt ýüregiň perişan bolýar. Ýüregiň bir forum bar ahym, gam bolýaňda, ýüregiň sykylýar. Onuň dogasy näme? Hasbunallahu we ni'mel wekil. Hasbunallahu we ni'mel wekil. Şu doga şoňsa. Käwagt ýüregiň sykylýandyr, hot-hot, ýüregiň darygýar, öz-özüň şonda şu dogany okamak gerek. Hasbunallahu we ni'mel wekil. Imam Buhary rahmetullahi soram Ýaňky babynyň yzynda näme diýýär? Wal hubbu fillah wal bugdu fillah minel iman diýipdir. Hudaý üçin muhabbet etmeklik we Hudaý üçin näme etmeklik? Duşman tutunmaklyk. Şu-da imandan diýipdir diýýär. Imana görä ýaşajak bolsaň sen hetmin duşman tutunma bolýarsyň. Awwalky duşman tutunmalyň kim? Öz nefsiň. Göze şu wagt tamany jamaada Hop, biziň maly-menalymyz bar. Motordyr, maşyndyr, öýdür, ýerdir, tawukdyr, sygyrdyr. Haýsy bir adam gelip şoňa el uzatsa, ýerimize bir garş girjek bolsa, motoryny gelip alyp gitjek bolsa, maşyny gelip hat çyzjak bolsa, hi? Şoňa biz näme ederis? Dopularysmy ýa dopulmarysmy? Git ýok bol aňyrda palany diýmersin. Diýersin diýmersin. Eýnen şu kefi wal bugdu fillah Hudaý üçin gaharlanmaklyk öz nefsiň bilen bolmaly. Şu nefsiň islegleri bar. Hata bu zamanda günä-de aňsatlanygly. Fakat üç täne keleme guramaly. Bi nahaýat pysky-pyjurlyga salýar seni. S, kaf, S gursaň Wösde weýrançylyk aňyrsy. Nebsiň islegi bar şu zatlara. Gijäň garaňkysynda nebsiň isleýär. Şoňa gaharyň gelmeli. Wal bugdu fillah. Allah üçin sen özüňe gaharlanmaly. Tezkirul Awliýada gelýär-de, bir adam aýtýar, Tezkirul Awliýada bir awliýanyň dastanyny aýtdylar-da. Şonda men diwaryň bärsinden barýardym diýipdir. Om aňyrdan bir ses geldi, Wallahy onda saňa bermerin diýip aýtdy diýýär. Şeýle gözledim diýýär, hiç kim ýok, birçe özüm almyş diýýär. Birçe özüm içip, özüme kepleşip barýarmyş diýýär. Özi öz nefsine gahar gelip dur. Wallahy onda saňa bermerin diýip diýýär. Özüňe gaharyň gelmeli. Seň nefsiň, meň nefsim, inne ada aduwwuk nefsuk. Pygamber duşman seň duşman nefsiň diýýär. Şonuň üçin özüňe wal hubbu fillah, Hudaý üçin muhabbet daş-töweregiň bilen, wal bugdu fillah, Hudaý üçin duşmany daş-töweregiň bilen. Eý şu daş töweregiňde biziň musulmançylygymyz şu wagt gelip bir-birini sakgalyny at daksyn. Näme diýersiň? Git ýok bol samsyk sen diýerin. Diýerin diýmersiň şoňa. He? Diýersiň diýmersiň. Git ýok bol diýmersiňmi? Eýnen şu git ýok boly öz nefsiňe aýtmaly. Nefsiň tagazalary bar. Günä çagyrýar seni. Beý deýil diýýär. Şonda git ýok bol diýmeli şoňa bilýäňmi? Şuny diýmeseň Dogry imanda durmak kyn bolýar. O daş-töweregimizden şeýle, Wel bugdu fillah. Şu-da Hudaý üçin muhabbet etmeklik we Hudaý üçin näme? Duşman tutunmaklyk. Nagadar gawy şu wagt adam gawy işler edipdirsiň owal, o tarap gadyrdan bolmapdyr. Emma çünki Hudaý üçin etdirdiň minneti-de ýok. Bilse bilsin, bilmese bilmesin. Men Hudaý üçin etdirdim da sogap, sogap üçin etdirdiň, saňa hasyl boljaýdy. Erteki gün nagadyr eden bilen sen kyn görjek ýar ondan. Allahdan üçin etdim aga men. Sen indi ony gadyr bilenmi, bilmänmi, maňa müşkil ýok diýip aýtdyň welin. We ketebe Omar ibn Abdulaziz rahimehullah ila Adi ibn Adi enne lil imani feraize we şerai'a we hududan we sunan. Omar ibn Abdulaziz rahmetullahi aleyh muňa Omar Sani diýilýär. 99-njy ýylda halyfa bolýar. We 30 aý, 30 aý, 2 ýyl ýarym hylafat edipdir. Şeýle bir hylafat edipdir, Çün şu dogry yslamyň özi ýörüse hemme zat dogrulanýar-da. Şeýle bir hylafat edipdir yslama görä zekat almana adam tapylmady. Garyp galmady küllenä. Yslam şeýle bir äjip bir din, şu dünýäni abat etmek üçin baragym iberilen zat. Ýöne heýf ki kafirler goýmaýar. Kafirler bu üstün çykyl ýene bizlere. Umyt bar Hudaý Teala maşadan bir hökümeti islami, hakyky islami ýörtjek barahym döresin. Şonda diýe Omar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh ýazypdyr Adi bin Adiýe näme diýe? Enne lil imani feraide. Iman üçin bir akydalar bar diýipdir. Iman dogry boljak bolsa akydaň dogry bolmaly. We şerai'a diýipdir, amal bolmaly diýipdir. We hududan menhiyat etmeli zatlar da bar imana görä boljak bolsaň. We sunenen bir siri Mustahapbatlar-da bar diýipdir. Femen istekmeleha istekmelel iman. Her kim şu ýaňky dört zady dogrulasa, onda şoň imany kamyl bolan adam. We men lem ýestekmilha. Her kim ki şu ýaňky dört zady akydasyny dogrulamasa, amalyny dogrulamasa, Allahdan şerigatdan etmelerinden gaçmanda, mustahapbata gaýym durmasa, ol adamyň imany kamyl däl diýip. Soňra Omar bin Nebi rahmetullahi diýýär, Fe in aiş, eger men ýaşasam, feseubeýyinuha lekum hatta ta'melu biha. Eger maňa haýaty bolsa, men size gawy açyklap aýdaryn diýipdir. Ki şu ýaňky imanyň gabanyna görä ýaşamaklygy diýipdir. We in amut diýipdir, fema ana ala suhbetikum biharisin. Eger ölsem-de diýipdir, men-de siz bilen galmaklyga höwesim ýok. Meň-de maksadym o dünýe diýipdir diýýär. Omar bin Abdülaziz rahmetullahi aleyh beter bir bulent perwaz adam içdik diýýär özünde onda. O magamdan o magama, o magamdan o magama gidip, ulakan derejeleri öz ýaşaýşyny ele getirjek bolup ýören adam içdik diýýär. Oň gel akyna muň gaýynatasy dünýeden gitme bolýar. Muň-da oglanjyklary kişejik. Indi şo dädesiniň oturman ýer, ýerine adam ýok-da. Kim halyfa bolmaly? Köreken halyfa bolýar. Oňam ol aýdypdyr-da, men diýipdir, barmaly ýere dünýeden indi men bardym diýipdir. Indi halyfa-da, başga aňyrda magam ýok. Indi maňa jennetden başga zat ýok diýipdir diýýär. Men jennetden umydy baryp ýaşamasam, indi maňa arzuw eder ýaly zat ýok diýipdir diýýär. Şo taýdan adam gaty gaýym yslamy, dini, Kurany ýördüpdi bar, şo bir has bir, ýagny bir iman gazanypdy bar, imanly bolup giden adam. Wagty ki ölmeli bolanda, ölmeli bolanda müň on näne awunjak oglany barmyş diýip. On näne. Onsoň Ýanyndakylaň biri, Ýa Emirel Mu'minin, sen oglan-uşaň bilen bir iş etdiň, hiç kim beýden däldir diýipdi. Indi hemmesini garyp goýup barýaň diýipdir-de. Hiç haçan zat bermediň, sen halyfa bola-bola oglanlaň baýytmadyň, ýer bermediň, ýurt bermediň, zat bermediň. Onça ýatamyş-da, ony men bir dikeldim diýdi adam. Ony dikelip oturtdy. Onda aýtdy diýdi, eger meň oglan-uşagym Allah bilen pygambere görä bolsa, Allah şolara kafi diýipdir. Ýa meň oglan-uşagym eger Allah bilen pygambere görä bolmasa, Men olaň perwasyna däl diýipdi. Ýöne Hudaý Tagala soram şoň oglan uşagyna şeýle bir baýlyk beripdir. Molana Taryk Jamiliň agzyndan eşitdim, 500 ýyllap iýip gezdiler diýýärdi. 500 ýyllap ondan aňryk, ondan aňryk şu suratynda iýip gezdiler. Şeýle bir Hudaý Tagala şolara ýani bagy bereket beripdir diýýär. Wagty halyfa bolanda zenanyň ady näme? Fatyma. Fatyma diýen zenany çagyrýar. O-da owal dädesiniň gyzy-da, dädesiniň gyzy, dädesi owal halyfa. Onuň eli aýagy durşy bilen gyzyl. Durşy bilen gyzyl. Onuň zenahan diýipdi, ýa şu gyzyllardan geç, ýa menden geç diýipdi. O näme forum? Şu dädeň saňa şu gazanan, dakynan maly dogry yslama görä de, Şular şu durşuna men beýtel mala goýjak diýdi. Onda diýdi, men şundan üçin senden geçjek diýdi. Goý diýdi Hamid. O da şoparym has bir dene anam içdik Oňa aýt gün boldy diýe. Şu bir adam şu. Ol ben Nabi Hamid has adam işte. Aýt gün, aýt gün golaýlaşanda zenanasy Fatyma gelýär Emir Mu'minin näme oglanlara Oglanlara egin-baş ýok diýdi. Näme diýdi? O näme, mende de ýok diýdi. Egin-baş alaýdy. Onda mende pul ýok diýipdir. Halyfa hazde. Ýani sebet dokyýamyşdyk, öz bir zatlar etýämişdik. Şu suratynda günäň şuny getirmişdik. Halyfa muslimin bolup. Näme men oglan şeýin baş aljak, onuň pul gerek, pul mende de ýok diýdi. Ýa emir mu'minin. Näme diýdi? Ohm bir Fatyma diýdi, bir ýol bar diýipdir. Näme ýol? Onda geljekki aýyň aýlygyny alsaň diýipdir. Birazjyk alýarmyş ýaňky Beýtulmaldan, onda gowy maslahat diýipdi. Onda şuny Muzahim diýen bir däne hadym barmyş, ýagny Beýtulmalyň hytmatguzary. Beýtulmal şoňa eldemişdir. Muzahim çagyrdylar diýýär. O Muzahim geldi, ýa emir mümin näme işiň bolsa, onda biraz aýt golaýlygly, oglan uşagy-da egin-baş aljak bolýas. Pulumyz ýetmändu. Sen eger maslahat bolsa diýipdir, şu geljek aýyň aýlygyny berseň diýipdir. Şony diýipdir, bese gowy boljak diýipdir. O-da diýipdir, ýa Emirül Mömin sen ýazyp ber nikaýa galjagyňy diýipdir, men bereýin diýipdir. Näme diýipdir? Nikaýa galjagyňy ýazyp ber, men bereýin diýipdir. Ýazyp başarjakmy? Kim ýazyp başarjak ony? Ýazyp başar men, meni berip başarjak diýipdir. We şu suratynda şolar bar ahim ýani musulmançylyk kök edipdirler. Onuň aňyrdan oglançylyga gelýär adam. Oglançylyga gülýäje oglanlar sen şu wagt nagadyr agyr degýär. Aýt güni hemsaýaň oglan täze egin-maşy geýip gezip ýörler. Seň oglanyň indi gadym köne egin-maşy köne egin-maşy bilen oň oglançylygyň birinden soraýar. Näme ogul? Ha, sen nähak etmerdiň dämi? Kyn görmerdiň. Nahrap bolmardyň onda ýok däde biz şoňa hoş. Ki biziň dädemiz bize haram iýdirenak, haram geýdirenak diýdi. Biz şoňa hoş diýdi. Şu forum bir adam çykýar. O wagtyky ölmeli bolanda, Om ölýär-de, şu ölenden soňram eltip şony gabryň başyna jaýlama bolup hakyky gabyr bärde salajaň goýanlarynda şo gabryň içinden bir ýel ösdi diýýär-de. Bir ýel ötäkanam bir kagyz çykarankanam dogry Omar bin Abdulaziz Rahmydan gursagynyň üstüne şo kagyz geldi diýýär. Ýazgyldy diýýär üstünde, ýazgyldy diýýär şeýle Bismillahirrahmanirrahim ki Allah Taala Omar bin Abdülazizi jähennemiň odundan nejat ber diýip ýazgylýar. Ýani ýüzi eý aýyň on dördi ýaly tep-tegelek bir awudan bolup dur diýýär. Şo form bolup dünýeden geçen adam şu ýani. Olam şonda diýýär ki eger ýaşasam size diýýär ne form şu yslama görä Kurana görä ýaşamaklygy men size aýdaryn. Ýok-da, we in amut eger öläsem fema ana ala sofadin bi harisin bi harisin men de höwäsim ýok ýaşaýşa diýipdir. Näme diýip şeý diýip aýtdyr diýýär. Şol ýaňky Zenanasyň doganlaryny şola hökümete haris bolup etekden nagşalar döküp bererlemişdikle, şo taýdan şu kefi aýdypdyr diýýär. Onam soranda Hazreti Ibrahim aleyhisselam makulasyny getiripdir ki Ibrahim aleyhisselam pygamber da bilýän pygamber. Ve iz kâle İbrahim Rabbi erini keyfe tuhyil mevte ve de pygamber pygamber bolup näme isläpdi Allah Taala'dan ya Allah maňa kökez ölüle ne yaparım diýer diýe. Näform diýilýär? Nämäň yzynda ilmi ýakyny bar. Aýnul ýakyn bar, ilmul ýakyn bar. Aý, ma hakul ýakyn bar, ilmul ýakyn bar. Aýnul ýakyn gözü bilen göresi gelýär şony. Bir gözüm bilen görsem diýipdir. Näme üçin? Liýetme inne kalbi bir ýüregim aramyş tapsyn diýýär. Ve iz kâle İbrahim Rabbi arini keyfe tuhyil mevta. Allah tarapdan Şu wagtky Ybraýym sen şuny aýdanda, ýa Allah sen näme ölüleri diriltýäň? Kale awalem tu'min eý Ybraýym meger imanyň ýokmy? Kale bala ýa Rabbi Allah imanym bar. Walakin liyatma'inna kalbi ýüregim diýe itminan tapsyn diýýär. Imam Buhary rahmetullah şoňa näme diýjek bolýar? Iman ne boldy diýe, öňküden artdyrjak bolýar diýýär-de. Ýani şu biziň maksadymyz Hanefi mezhebi näme bolýar? Gawilendirjek bolýar. Liyatma'inna kalbi men kalbym mutmain bolsun. Amma Allah Taala ona kale fakudha arba'atan minat-tayr. Dört tane guş Olar Alla şeýle fesurhunne ileýk, tike-tike, zerre-zerre et-de goý, hem bir satda bir dagyň depesinde goý, soňram çagyr diýýär. Kellesinde öz ýanyna galma bolupdyr. Allataň emrine şol şu aňyrdan gelşine dogrulanýar diýýär diýen guşlar. Gözüniň öňünde Alla tebarek we taala ölüleri näpon direltjekdigini görkezipdir. Bize-de şu wagt görkezip dur ki, he şu wagtam Allah ýer direltdi da näme? Ýöne gözümiz öwrenişipdir bu zatlara. Alma bag direltdi. Ýumurtgan soň çüçe çykyp direltdi. Şuňa direltdi adam e, görüp dur ki sen şeýle oglan şoň öz enäň wujudynda görüp dur. Emma bu zatlar biz näme etýär? Öwrenişipdir, bilýäňmi? Öwrenişipdir ýani. Hazreti Muaz radiyallahu anhu izis bile nu'min sa'aten. Hazreti Muaz şu zada bir makulany getirýär ki, ýaralaryna diýýär, izis bile gel biraz otur iman getir diýýär. Näme diýip aýtdygy? Iman gabylandyr diýýär. Iman bir zat eken näme? Gabylandyrmaly zat. Hoş suratynda Yzynda diýýär, Wekale Ibn Ömer, La ýeblugul abdu hakykatet takwa hatta ýeda ma hake fi sadr. Bir bende hakykaty takwa ýetmeýär, ta madamyki ýüreginde bir gozgalaň tapýan zatlardan el çekmese diýipdir-de. O şu taýdan şu wagt biziň jamamyzda şübheli zatlar käneligi. Halal-da belli, haram-da belli. Arada o dogry diýip durma, dogry däl diýip durma. Biz dogry yslam ýoly ýaşajak bolsak, şol şubuhatlardan gaçmaly. Näme? Şubuhatlardan gaçmaly. Wam mesken diýdi, wam izdiwaç diýdi, ýene bir zat diýdi. Bir dogry diýip durana bar, dogry däl diýip durana, hanyki mezhepde oňa fetwa ýok. Ýene-de arada ýol oýnaýanlar bar. Şon ýaly gürrüňli bolup duran zatlar näme etmek gerek? Göwrämizi çekmeklik gerek inşallah taala. Allah size towfik bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.